Assalamu aleykum hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Sizin hemmäňizi Türkmenistanyň bitaraplygynyň 25 ýyllygy bilen gyzygyn we mehirli gutlaýaryn. Bitaraplyk näme? Dün hereketleriň canly ýaýynlardaky tesbirleri, pikirlerini okap, dinläp, men sizin bilen biraz bitaraplyk hakynda düşünjelerimi hemde dünýäde ilkinji bitarap döwlet Şwitsariýa hakynda käbir gyzykly zatlary, maglumatlary paýlaşmagy makul bildim. Hany başlaýyn onda. Şwitsariýa bitaraplygyny 1815-nji ýylda Vena Kongresinde kazandı. Eýem 200 ýyldan gowrak wagt bäri şol statusy saklap gelýär. Ol status 1907-nji ýylda uruş döwründe bitarap döwletiň özüni alyp barışyny keskitleýän Gaga konvensiýasynda gaýtadan berkidildi. Şwitsariýa hiç bir harby birleşmelere girmeýär. Bitaraplyk düşünjesi halkyň aňynda çuňgur ornaşyp, Şwitsariýada ýaşaýan her bir milletiň, adamyň birleşmeginde, ýurduň jewsliginde uly orun tutýar. Mundan başga da bitaraplyk Şwitsariýa döwletine dünýäde islendik dawada özünün bitarap pikirini aýtmak hukugyny berýär. Iqtisadiýet. Şwitsariýada eksporta gönüktirilen kiçi we orta telekeçilik giňden ýola goýlandyr. Salgytyň pes bolmagy daşary ýurtly biznesmenler üçin bu ýurtda iş alyp barmagy uly mümkinçilikler döredýär. Muňa Şwitsariýada transhalkara korporasiýalaryň Aglava köpüsiniň ýerleşmegi şaýatlyk edýär. Tebii resurslara baý bolmasa da Şwitsariýa dünýäniň köp ýurtlary bilen ykdysady gatnaşyklary anyk ýola goýandyr. Ilmy barlyk işlerine investisiýa goýmakda Şwitsariýa iň öňde barjy orunlaryň birini eýerleýär. Korrupsiýa. Şwitsariýa Ýewropanyň iň az korrumpirlenen döwletleriniň hatarynda öz ornuny tutýar. Demokratik prinsiplere esaslanan döwletde halkyň töleýän salgydy, döwletiň milli baýlyklary berk gözöçülük astynda saklanýar. Häzirki wagtda Şwitsariýada halkara guramalaryň 22 sanysynyň ştab kwartirasy ýerleşýär. Mundan başga da Birleşen Milletler Guramasynyň 200'e golaý döwletden garaşsyz maslahat verici guramalary Şwitsariýada ýerleşendir. Harby goşun. Şwitsariýada milli goşuny bar. Ol esasan ýurduň goranmak maksady bilen döredilendir. 18 ýaşdan 30 ýaşa çenli harby borçluluk bardyr. Esasan şertnamalaryň goşun saklanýar. Harby taýinlyklar hemişe geçirilýär. Goşun gullugyna gitmedikler 30 ýaşa çenli aýlygynyň 3 götürümini döwlete harby goşun üçin salgyt hökmünde töleýär. 2007-nji ýyldan bäri aýal gyzlara harby gulluk etmek meýletin şekilde ruhsat berilýär. Ýylda 40.000 adam harby gulluga çağırylýar. Gullukdan soňra eskerler öz ulanan ýaragyny ýany bilen alyp gidýär. Wagtlyk wagtynda
2-3 hepdelik türgenleşikler, harby okuwlar geçirilýär. Ýewropada Şwitsariýa turizme giň ýol açan döwletleriň biridir. Ösen turistik infrastruktura, tebii gözel yerler bu ýurda gelýän turistleriň sanyny gitdikçe artdyrýar. Milli girdejiniň 15 göterimi turizmden gelýär. Bu bolsa Şwitsariýanyň gaznasyna ýylda $1,5 milyard girdeji getirýär. Gysgaça sanasaň sogagy bar diýleni. Dünyadaki sany ikrar edilen bir taraf döwlet var. Bu Ýewropada Şwitsariýa hem de Aziýada bizim ata watanymyz Türkmenistandyr. Birincisini men size gysgaça aňlatdym. 25 ýyllyk bir taraf döwlet Türkmenistan. Bu gysga wagtda biziň döwlet bir taraf bolup näme iş etdi? Aziýa sebitindäki ýeketäk ulalaşdyrjy bir taraf döwletiň awraýyny götermek üçin nähili hereketler edildi? Gynansak da Türkmenistanda bir taraflık statusu dünýäden ýurdun içini gizläp, halka zulüm edip, diktatorluk rejim bilen höküm sürmek üçin garanky bir perde hökmünde olanylýar. Eýsem Türkmen halky demokratiýa, bir taraplyga taýinmi? Bu il ýurt bähwitli halkara siyasi bir taraplygy biz geljekde halkyň bähwidi, Türkmeniň geljekde at awraýyny götermek üçin ulanmagy taýinmi? Bu soralara men sizin pikirlenmeňizi isleýärin. Oýlan Türkmenim. Ýene bir gezek Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyllyk bayramy hemmäňize gutly, mübarek bolsun adamlar.